Bugün sogor bala ul toy tutya. İyil ulus yığınan asen toyda yok. Daşarda sermennim içeri girdim. Tör dolu märeke asen öýde yok. Sen kämeň zäp duran gözleri söktüm. Bir balam diýse tiskinip böktüm. Gözden acı ýaş däl, garagan nöktüm. Balalaň yığınan asen toyda yok. Dağlarda entedim, düzleri söktüm. Koşlaryň dugulgy sandygyň döktüm. Goňşulara gitýän ýyzlaryň öpdüm. Goňşu bolan toyda, a sen toyda ýok. Gelinlik tapyllygyda gidildi. Soradylar, näme boldy ejeňe? Nogul nawaz eşek hany ejeň ýok diýip soran ýaly boldy kejebe. Gün ýylgyryp dogdy günden soradym. Ailem dogdy ýaşdy aýdan soradym. Şunça märekeli toydan soradym. Toy menden sorady, hany ejeň ýok. Çala, amazgandym. Käbäm ýetdir. Diýdi. Wah, naharda ýok sen. Çaýda ýokla balam. Näme meniň barlygymy aýdan ok? Görsem öýde, toyda, oýda bar ejem. Görsem hyýalymda bar ejem. Ecemcan bakıp dur, ecemcan bakıp dur meniň ýollarıma. Käbem ýylgyrmasa ömrü ýakyn ýok. Sypasa başymy derdim ýüküm ýok. Men bagty diýmäge asla hakym ýok. Ecemcan bakıp dur meniň ýollarıma. Yaş toy, görmek nesip etsin, hemme toylar görmek nesip etsin. Hemme toylar görmek hemme nesip etsin.